Hormatly prezidenti bilen Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ýurdumyzda adyk bolşulygyny öpüşetmek üçin mallaryň baş sanyny artdyryp, önümlüligini ýokallandyrmak boýunça öňde goýan wezipeleri Türkmenistanyň mallarçylyk we goşçulyk senagaty döwlet birleşiginiň Mary vilayet mallarçylyk we goşçulyk senagaty önümçilik birleşiginiň vilayetdäki mallarçylyk goşulyklarynyň dowrdarlaryny hassa tutan ýerli işlemekle ruklanyrdy. Olar ene dowrlardan şuýul anan owlak godalara talabalar ýydyk edip, sagdyn üstürip etişdirdiler. Mahallary suw bilen ýeterlik öpüşen edip, öýre meýdanlaryndan taşytlyk we netijeli peýdalanmak häzir olaryň baş wezipesi bolup durýar. Goşalyklaryň dowrdarlary şu gündär mahallalaryň durmuşyna akyna da bar gadgalanyny döwür bolan mahallara gyş mövsimi üçin ýokumly ähtiýaçlyk ot gorny döretmek, gyşky ýataklary awatlap mövsime bir kemse taýýarlamak işlerini ýokardyp gün alyp barýarlar. Dowrdaçylyk goşalyklarynyň her birine Tomsoň ilkinji günlerinden ýürüte ot taýýarlaýjy toparlar döredilip, olar tehnika hem adam güýçleri, awtoulyk feriştelerle öpüşendirler. Mahallarçylyk goşalyklaryna işleriň taýyk sağlaşyky gurulmagy netijesinde udakdaky öýrlerde her günde onlarça tonna ýokumly ähtiýaçlyk meýdan otlar taýýarlanýar. Gaş mögütümine bellenen meýnama laýyklykda ýeterlik ähtiýaçlyk ot gorny döretmek işi önümçilik birleşiginiň Sakarçaga etrawynaky mallarçylyk goşalygyna hassa ýokary diýip gün anyp barlýar. Goşalyk mallarlary häzire çenli bellenen meýnama laýyklykda jogap geldi mögütüm üçin taýýarlanmaly 6700 tonna ähtiýaçlyk otun 4000 tonna barabarny taýýar etdiler. Mallarçylyk goşalygynyň bol ot çöplü ýaýlalaryna taýýarlanan ot dowurlaryň gyştyryljak öýerlerine ýerleşdirildi. İşleriň häzirki gylgynyny günlerine welaýatyň jemgyýetçilik guramalarynyň işgärleri mallarlaryň arasynda bolup, olary Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryhy mejlisinde kabul edilen il halk döwlet häkimetli möhüm çözgütler garalan meseleler bilen giňişlen taşdyrýarlar. Kardeşler Kılıçdaroğlu'nun Sakarçaga etrap birleşmesiniň işgärleriniň işçiň agdalarynyň etrapdaky mallarçylyk goşalygynyň dowrdarlarynyň arasyna gelip geçiren wagt nesihat şäheretsem mallarlary şu taryhy mejlisde garalan meselelerden gelip çykan wezipeler bilen tanışdyrmakdan ibaret boldy. Olar mejlisiň çözgütlerine laýyklykda 2024-nji ýylda ýurdumyzy ösdürmek üçin amala aşyrylýan özgertmeleriň istifade etmeden ähli pudoklaryna bilim, saglyk, goraş, medeniyet, sport ulgamlaryna gurulmagy meýilleşdirýän ýer önümçilikleriň medeni durmuş maksatly disgalaryň il halkymyza getirjek behbit dogrusyna birin durup geçdiler. Olar soňra mallarlaryň işleri bilen ýakynan taşyp, öňde waji mallarlara ýadygärlik sowgatlaryny goşurdylar. Goşalyk mallarlary mallarçylygy ösdürmekligi berýän kömek gollawlar üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza we hormat prezidentimize alkyş sözlerini diýerler.